Tähejjüd namazyň hakynda Tähejjüd namazyň hakynda bir gürrüň berseň diýipdir. Tähejjüd namazy bolsa nefil namazlaryň içinde iň sogaply namaz şo. Tähejjüd namaz, amma nefil namazda tähiýetül mesjid bar, tähiýetül wudu bar, awwabin bar, işrak bar, ýa guşluk namaz bar. Şolaryň hemmesiniň içinden iň sogaply namaz haýsy? Tähejjüd namaz. Nefilleň içinden. Wagty haçan başlaýar? Wagty şu ýatynýan okyp bolduga. Şundan başlaýar ta daň atýança. Ertir namaz däl-hä, daň atmaly. Şo şo biziň öz ýolumyz halýamyzda daň atandan bir 20 dagyda soňrak azan çekýärler. Kümüş depeçiler ant içen ýalak, şu daň atdym atdy çekýär bular. Ýyly on iki aý şeýle ha tüwelemeden. Şu gülap azançylar bir teýýar şuň. Mende bir tane wagty garap dur, şu wagt girdimi girdi, hemme teýýar ha tüweleme, gygyryşman durýar. Emme ýolumyz halýançylar beýle däl. Oň azany garamaly däl, täsdüden üçin. Näme garamaly? Wagty garamaly. Ine erkin o-da Araz aýda bolanda şeýle-dä. Araz aýda bolanda wagty garamaly, azan garamaly däl, şaýat azançy ýetip galan bol. Bir sada bir obaçylaryň biri aýtýar-da, biz, biz diýýär, azan çekilýänçä iýer, iýer ýörerdik diýýär. Sen gelip muny üýtgetdiň muny diýýär-dä. Elem biz iýip ýerdik diýýär-dä, Kümüşdepede diýýär. Biz diýýär, azan çekilýänçä iýer ýördik muny, sen indi daň diýip diýýär, muny gany gürrüň üýtgetdiň, gynaltdyň sen diýýär-dä. Wagt garamaly. Onsoň täçli namazyň wagty bolýar, ýassy namaz Dört rekat parz okydyň, iki rekat sünnetini okydyňmy, şuň indi wagty başlaýar. Wagty başlaýar. Gawsy näme? Gawsy gijäni üç bölseň. Gijäni üç bölmeli. Şoň ahyrky böleginde, gije haçan şu haçan daň gün ýaşýar? Bäş ýarym diýeli hamana. Bäş ýarymda. Haçan daň atýar? Bäş ýarymda tagryban. Şeýle? Onsoň 12 sagat gije galdy. 4 sagat, 4 sagat, 4. Ahyrky 4 sagatda turup okymaklyk beter gowy. Şuny bilýäň, ahyrky dört sagatda turup okymaklyk beter gowy. Ýok, ondan bärde-de okyanyň aýby ýok. Ýatsyň okaýarsyň, ýagny ýatyp galjak, täheçjüde turup biljekkä, namaz sogabyndan galjakkä, Allahu ekber diýip-de iki rekat täheçjüd okaýanda hiç bir irat ýok, ýagny ol okam bir sogap. Ady näçe rekat? Ady iki rekat. Täheçjüdiň ady iki rekat, käni näçe rekat? Käni sekiz rekat. Sekiz rekatdan kän täheçjüd okymaly däl ýagny. Gawsy näme? Iki rekat, iki rekat, iki rekat okymaklyk. Ýok, dört rekat okaýan aýby ýok. Alty rekatda salam berseň aýby ýok. Sekiz rekatda salam berseň ýok. Hawa sen Allahu ekber diýip durýarsyň, iki rekat okadyň ettehiýatu. Göň galýarsyň. Ýene iki rekat okaýarsyň, ettehiýatu. Ýene göň galýarsyň. Sekiz rekatda salam berseň bolýar. Alty rekatda salam berseň bolýar, dört rekatda salam berseň bolýar, iki rekatda salam bermek gowy ýöne. Täçli namaz. Onsoň iňki gawsy näme? Ondan-da gawragy üç rekat utur wajyby, eger öz ukyňa ynamyň bolsa, okymaýarsyň. Goýýarsyň, hol, gijäň soňky bölüminde turýarsyň, öňçä täçjidi okaýarsyň, ondan soň üç rekat utur wajybyny okaýarsyň. Gawsy şeýtmeklik. Haýsy bir adama, bir adam ýeke özüne ynamma turup biljek. Turup bilmejek bolsa näme? Şo bu wajyp-da. Täçjiden okymanyň bilen biziň boýnumyza farz däl-de, şeýle dälmi? Farz däl, o hem wajyp, wajyby elden beramaly däl ýagny. Oň täçjüdiň hakyny şo suratynda Allah jelle jelaluhu tebareke we taala Allaň rahmaty şi asman, dünýäň asmanyna inýär diýýär şonda. Has dogaň kabul bolýan wagty, Allah tagalaň elan etýän wagty, Hel min mustagfirin, heý bir bagyşla diýýän barmy, heý bir dileýän barmy diýip Hudaý tagala şo poruň özi neda berýär diýýär täçjüd wagtynda. Onsoň şo wagtlarda walakin çyndan bir doga zada gaty bir ykjam durmaklyk gerek we täçjüdiň öz bir has bir tertibi barda. Fakat sada namaz bu-da boldy. Ýöne gawsy bar. Aman sen turandan soňram on tarap Allahu ekber diýmek. On tarap Subhanallahi we bihamdihi diýmek. On tarap Subhanallahil melikil kuddus diýmek. On tarap Estagfirullah diýmek. On tarap La ilaha illallah diýmek. Ha. On tarap meni yzyna bir doga ýadyma düşmän dur. Ýedi-de bölek bar şu tada. Ondan soňram walakin eliňi galdyryp täçjüdiň öz jüdegene bir dogasy bar. Şuny bilýäňmi? Hawa, eger ýadyma düşse. Täçjüdiň öz jüdegene dogasy bar. Allahümme ente rabbus semawati wal ard. Ýok, bu bu däl doga. Kim bilýär? Allahümme lekel hamdu, ente melikus semawati wal ardi we men fihin. We lekel hamdu ente nurus semawati wal ardi we men fihin. We lekel hamdu ente melikus semawati wal ardi we men fihin. We lekel hamdu entel hak we mul entel hak we wa'dukel hak we liqauke hak. Ta gitýän ahyryna çenli. Tähejjüdiň öz legeni dogasy bar, namazyň başlamaka. Ozam tähejjütde ýaňky Semiallahu limen hamide diýýäň-a, Rabbena lekel hamd. Şoň yzynda has bir Pygamberden sabyt zat bar. Mil'es-semawati wal-ardi we men fihin. Şoň yzy uzak bir häkisi bar. Şony öwrenmeklik gowy ýagny. Öwrenjek bolsaň näme etmeli? Al kiçi gadym bir kiçijik kitapçajyk bardy. Ady nämedi? Dawate Salihat, şeýle dälmi? Duaýy Mesnun ýazarlar, şol şu kitaplarda şolar bar. Kamil fazyletini aljak bolsaň, şolary etmeli. Ýok, ony bilmeýärsiňmi? Azyndan az iki rekat nefil namazy okyp, şolarynda tähejjüd namazy okymak.